6458 nomerli kanun 9. madde 1. bölüm. Baş müdirlik zerur bolanda degişli döwlet edaralarının ve guramaların garayışlarını nazarda tutup Türkiýanyň jemgyýetçilik tertibine, jemgyýetçilik howpsuzlygyna ýa-da jemgyýetçilik saglygyna amatsız daşary ýurtlaryň girmegini gadagan edip biler. Şol maddanyň 10. bölümü giriş gadaganlygy baradaky duýduruş haty 9. maddanyň 1. bendine degişli olan daşary ýurt raýatlaryna Türkiýe gireninde ıhtiyarlı edara tarapından berilýär. Esselamu aleyküm aziz ildeşleri. Salaman oturan mısınız? Kanunum okuduk. Şu yerden bu bolýan absurdlary yeni analiz ediliň bilelikde. Men islendik döwletiň kanunyna hormat goýýan raýat hökmünde u wejralygy kanun tarapyndan analiz etjek. Sebäbi kanun emma işleýän kanun öňünde boynum gıldan inçedir. Türkmenistan'ın 2. sentyabr gecesi Murat Gurban İstanbul aeroportunda saklanan wagty video paylaştı. Eyvah diýdim. Meni wagtynça bir tamat aldylar. Haramzadaların eli hemme ýere ýetýär diýip ona tesbir ýazdım. Yeni Fransa boldy. Hakykatdan gynandım. Ankara'dan yürüydü. Ertir Rüstem ýyldaşymyzyň ýurtdan çykarylmagy hakyndaky karar bilen Murat Gurbanyň saklanmagy hakynda bu adalatsızlıklara karşı video taýinlaryny diýip ýattym. 3. sentyabrda seretdim. Nurişka çykyş edýär. Ağlamjyrap 5 ýyl deport edipdirler Murat ağamyzy diýip. Geçen Ağustos'un 20'sinden gaty genge aldım. Şol bir wagtyň özünde Akyanyň aňyrysyndan Gahrman fabriginiň direktory Warryk Batyryň propagandasy başlapdyr birýär. Ýene şol könehin Guýasyç adyň çyksyn diýilýär. Düýeji osurukdan samolyot uçurup otyr. Emma geň ýeri bular Türkiýe hökümetini aýyplap Gahrmanyň boş ýere buz üstünden tozan araýanyny, ýagny deport bolanyny aýtmadylar. Jumanýaz gaza bastyp otyrlar bir-birine. Bu dogrymy? Biraz bolup geçenlere ýyza ýöräliň onda. 1. Awgust. Başa varmadyk bir kanun metbuat düşündürüşi. Bu yerde Türkiýanyň kanuny gödök bozuldy. Bu hem bellenen wagt içinde, ýagny iýul-awgust aýynda konsulslugyň ýerleşýän etrafynda toparlanşyklaryň gadagandygyna seretmezden adamlaryň şol ýere üýüşmegi. Media Türkmenistandaky zulum hakynda maglumat bermek üçin hökman ilçihana gitmelimi? Gadagançylyk barka. Bu kanuny bozmak dälmi? Ol ýerde geň hälem çözülmedik wakalar boldy. Her tarapyň öz hakykaty bar.
Men ikisinem inanmayan. Hakykatı görmeýänligim üçin. Protestden çekilen kargoçynyň videosundan başka material, delil ýok ortada. Her epişkeden bir ses çykýar. Kime inanmaly? Näme beýle köp adam ýygnalan bolsa, surata ya video çekmek agyr düşdümi? Siz mediany, reklamany gowulanýaňyza? Bu sapar guramaçylygyň ýoklugy sebäpli halk rejim tarapyndan ona hyzmat edýänleriň eli bilen dergidagyn edildi. Siz nämäniň nämedigine düşünüp hem yetişmediňiz. Öňe diýip özüňi oda atmadan öň hemme zat ölçürüp dökülmeli dälmi? Bir näçe plan düzülmeli dälmi? Maskaraçylyk munyň ady. Murat Gurban gaçan gutular edip sıptı. Tutulanlar çıktı. Hava, suda verdiňiz konsullugy, näme gazandyňyz? Hany halka maglumat. Maglumat ýok, sebäbi ýeňildiňiz, gynanýan. Indi bular bir zat gazanar diýipdim. Emma iki döwletiň ykdysady oýunlarynda halkyň sesinin eşidilmejegine ýene bir gezek şaýat boldum. Soňra Murat Gurban ýene geldi İstanbul'a. Uşlar bilen parkda protest etdi. Kazet iş üçin gelen olmalı. 16. Ağustos'ta İstanbul'dan gidipdir. Şu tarihi belli. Maňa ol deport hakynda gelen karary okudygymda geň zat duş geldi. Türkiýe girmek gadagançylygy 20. Ağustos'ta goýulupdyr. Ýagny 4 gün geçen soň. Eger konsullugyň beren adamlarynyň sanawynda Fransiýanyň raýaty Murat Gurbanyň ady bar bolsa, şu wakalary gözden geçirip hem de Türkmenistandaky rejimiň behwidini göz öňünde tutup Türkiýanyň migrasiýa gullugy şeýle karar çykaryp bilmezmi? Hem ol aktivistler, guramaçy, lider. Bu iş kimin behwidine? Aýda oturmaň geregem ýok. Absurd hereketiň netijesinde cezasyny aldy. Rejim onuň bir bakyna bilen kanuny bir şekilde 5 ýyllap Türkiýe'ye girmegini gadagyn etdi. Beýlek aktivistler öz elinde islen wagty öz eli bilen goýan ýaly edip alyp biler. Protest utardy. Indi aktivistlik medalynyň arka tarapyna geçelim. Hava Murat Gurban deport edildi, bir kanun deyip alcırap oturan hanol. Boskunluk isläýän Türkiýeden deyip, sonra da Bulgaria gidelim deyip, alcırap oturmaň näme? Ahir zamana gopdumy? Ýalňyşy ilki özüňiziň nawajedeýinliňizden gözlemän Türkiýe döwletiniň üstüne atmagyňyz dogrumy? Şu zatlaryň şeýle boljagy iki rejim bir-birine bagly bolup durka mesemälim görnüp dur. Emma ne sizin, ne de lideriňiziň, ne de warrak batyryň akly ýetýär. Arkadaşlar yani bir şey yapalım artık ya. Bu aklımızın kilitlenen son absurd gepleşiklerimizde açıktan açık. 7 ölçü bir kez deyilen nakalı unuttunuz mu? Yöne paltalap çapıp gidip otursunuz da.
Murat Kurban Türkiye 2. sentyabrda däl. Bir ýyl soňra gelse-de ýanky, karar, ýagny girmek gadagançylygy şol wagt eline kanun boýunça berilmeli. Häzir ol suda berende de, halkara suda berende de Türkiye hökümetinin şol 1. Awgust wejeralygyny kanun bozdu diýip patladyp öňüne goýjagy belli. Onsoň kim günäkär? Ýöne utulan görüşden doýmaz. Siz durmaň, dowam edin. Gahrman fabrigi, Warrak Batyr. Odun kämme odun. Köprek, yalan bilen arran gynap odun topla. Guru olsun özem, edil kelleleri yağlı. Öl olsa tüsseler yanmaz, üns şeker. Siz entek, köpleri yakarsınız. Yani ol hiç vakt Türkiye devleti o oyununa girme. Murat Kurbanov çıkarım, Türkiye bararım, hiç vaktım Türkiye, Türkmenistan'ın adalet için, hak hukukları için, kul bolacak diyen için, öz vatanımıza gidecek diyen için, indemeyle kul bolup işleyecek diyen için, pasportlamıdım, sıravını ulaldım, biz bir kanun Türkiye devleti yaşayacak diyen için, öz çağrımızı ocak görecek diyen için, Türkiye devleti bizim halkımızın hareketine tersiyetçilik gözetmeye, şunu şu karamda da koy belli kaldı. Aha, bir de düşman bulur Reyhan Arap'tır. Ay, bir de düşman bulur Reyhan Arap'tır. Pir olmasa merdin işi haraptır. Haraptır, ey haraptır. Ay şişte kebap yarada şaraptır. İşi ve mesulun temin gelin şam. Gelin şam, gelin şam. Varol bir falan kadir fuhana. Gıyrat münüp alga versen her yana. Ay günde kırpıyın çekin hol yana İzin koçutlar temin gelin şam. Gelin şam, oh, gelin şam. Gelin şam, gelin şam, oh. Ay günde kırpıyını, ay günde kırpıyını çekin bir yana İzin Türkmenilim temin gelin şam. Gelin şam, oh, gelin